Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu. Men Dadabaýew Juma Safar. Garagalpagystanyň türkmenlerindeniz. Türkmeniz elhamdulillah. Bu gün inşallah özbek doganlarymyza, özbek agalarymyza, özbek musulmanlaryna özümiziň baş saglygyny dileýäs inşallah. Halkam bilýäňiz ähli mömin musulmanlar bütin älem bilýä 2005-nji ýylda on üçünji maýda Özbegistanyň hakimiýeti Islam Karimow diýen kapyr hem Almatow Inaýatow diýen özbek hakimiýeti günäsiz özbekleri bigünä bolan özbekleri köçä çykan özbekleri atyp öldürip ýogatypdy bu Andijanda 2005-nji ýylda maý aýynda. Bu Andijan fajiasy hem diýip aýdylýar, ýa bolmasa Abduwali gozgalaňy hem diýip aýdylýar. Elbetde, biz özbeklere aýdýas ki, hormatly özbekler, gadyrly Andijanyň adamlary, mömin musulmanlar, elbetde bizler, Garagalpagystan halky, bütin dünýä halk, mömin musulmanlar, türkmenler, sizler bilen enşallah biz biriz, beraberis enşallah. Sabyr ediň az az galdy enşallah. Ynha birki aýyň içinde hemme zat gül bolýa enşallah. Bilýäs Andijanda bigünah adamlar öldi. Muny atdyran adamlar enşallah jenaýat jogapkärlige enşallah çekýäs nesip etse. Hiç gaýgy etmäň. Bu dünýede bular özüniň jezasyny almasa, özüniň eden jenaýat işlerine jogap bermese o dünýede Robbil Alemin enşallah bularyň hemmesine jenaýat çekýä. Ýöne bizler hem aýtjak ki Özbek halky bilen Garagalpak halky, Gazak halky, Türkmen halky hemmämiz biz enşallah biriz, beraberiz, hemmämiz musulmanyz enşallah. Wagty gelýär bu Andijanda bigünä adamlary öldürenleri enşallah jenaýat jogapkärlige çekes nesip etse. Bularyň özleri bolmasa bala çagalary bar enşallah, agtyklary bar, çolugyňyz bar. Enşallah hemmesi bular jenaýat jogapkärlige jogabyny berýär nesip etse. Bizler Garagalpagystanyň adamlary bolarak, biz Garagalpagystanyň türkmenleri bolarak Bütün dünýä türkmenleri bularak inşallah teala aýdýas ki hormatly özbekler musulman özbekler Andijanyň adamlary bizler inşallah hemişe sizler bilen beraberiz inşallah hiç gaýgy etmäň bu dünýede hasapsyz zadyň özi ýok inşallah şoň üçin ýene bir gezek aýdýan ki şu 2005-nji ýylda maý aýda bolan fajiada ýakynlary Heläk bolanlar, ýakynlary şehit bolanlara enşallah Robbil Älemin öz jennetinden ýer bersin diýen hem-de häzirki galanlaryna-da Allah sabyr bersin. Ýakyn günlerde enşallah munuň enşallah kim şu hyýanata goşulan bolsa, kim özbeklere azar beren bolsa, kim özbekleri atan bolsa enşallah bularyň hemmesini jenaýat jogapkärçilige çekes. Enşallah meniň enşallah janym sag bolsa, eger enşallah Robbim meniň janymy almasa, enşallah men size söz Wagty gelýä bu özbekleriň duşmany musulmanlaryň duşmany ynsanlaryň duşmany enşallah jenaý jogapkärçilige çekilýä men size enşallah söz berýän Esselamu aleýkum we rahmetullah we berekatuhu.